Essalawmaleýkim Türkmenistanlylar! Essalawmaleýkim dünýä türkmenleri! Men Hydyrow Kakamyrat, Türkmenistanyň Halk Hereketiniň, Türkmenistan Demokratik saýlawyň gurnanlaryň biri. Eziz adamlar, Türkmenistanlylar, şu gün-ä göwnüm ýokdy şu wideo ýazmaga. Ýöne ýutubda bir wideo gördüm. Şo şeýle bir göwün berdi maňa. Näme bardy bu wideoda? Bu 6 aýmy, 7 aý mundan ozal biziň bikanun prezident aýdym aýtdy. Özem bütin lokum bir zal ýygnapdyr. Bu tarapynda arap bar, çep tarapynda, sag tarapynda hindistanly aýal bar. Ilçilermika diýen. Bulam keýpde näme aýdym? Ä, ýazlar sen diý, ýazlar siz diýip güllär, sazlar sen diýip Saýrar, ýylgyrsaň meň dünýäme Magtymguly saýrar diýen şeýle bir. Özem şeýle bir rola girýär, ýazlar sen diýip güller palan palan diýip. Ýanynda duran hindistanly aýal düşünenak. Prosto nedoumeniýe oň ýüzünde. Heýran galyp otyr. Bu prezidentmi ýa oýnatgymy diýip. Ýa oýnatgylaryň syýasatymy? Ýa syýasatda oýnatgylarmy? Näme bu zatlar? Şoňa heýran galyp men arka ilçiler oň uje bu samsykdygyny bilip otyr. Guş kelledigini. Neme hindistanly aýaly şo ilçi ýakynda gelenmikaň. Şoň ýüzi başgaça bolup dur-da. Indi men size näme diýip aýdaýyn-da. Biz Sowet Soýuzynyň döwründe ösdük. Orus edebiýatyny okadyk. Şonda bir goşgy bar Krylow diýip ýazyjy. Şo Popurgunýa strekoza, leto krasnoe probela, Oglянуться ne uspela, kak zima katit w glaza diýdi. Hä diýmenem gyşam geldi. Bu aýdym aýtdy, ony matagonka nemetdi, oňa bardy, muňa bardy. Gyş gelende halkyň ýagdaýyny görüp otyrsyňyz, pes. Pes äli muny ýumşak aýdyp otyrys. Halkyň ýagdaýy iň erbet ýagdaýy. Halkyň. Sebäbi wagty nobatda geçirseler, aýlygyny alyp bilmese bankomatyň öňünde ýene nobatda. Dermanlary ýok. Oňa näme edýäň? Hälem muň türkmen halkyň başyna DWT gelipdir. Şu on ýylyňda çykmadyk adamy biz alty aýda hem geplik geplemäge öwretdik. Kabinet ministrleriň ýygnagyny geçirmäge öwretdik. Häzir her birinji günden başlap bäşinji güne çenli kabinet ministriň ýygnagy. Düýnem ana birinji gün kabinet ministriň ýygnagy geçdi. Şo häkimler barada gürrüň etdi. Aşgabat beýle bolmaly, Aşgabat beýle bolmaly. Onsoň welaýatlara geçdi. Müşşikow Taşuzy gözegçilik edýärmiş. O taýda ekerançylyk edýärmiş. Ä, döwrebap tehnologiýasyny ulanmaly. Eý, siziň döwrebap tehnologiýaňyz ulanyp, näme üçin onda siz o tomusda siz bugdaý ýygnadyňyz? A bugdaý nirde? A bugdaýlar nirde? Un nirde? Pagtaňyz nirde? Pagtaňyzam satsaňyz äý pagtaň nemesi tonnasy bir topar pul bolýa. O gazyň tonnasyndan eý gazyň kubometrinden gymmat o. Liwerpulskiý biržada. Çig mal biržasynda. Näme etdiňiz siz? Ýöne gep gürrüň, gep gürrüň. Müşşif çykdy, häkim Nurmuradowmy näme çykdy, geplediler, gepledi, ony etmeli, muny etmeli, ony etdilik, muny etdik. Eden zadyňyz ýog-a. Indi sanly tehnologiýa diýildi. Öňem men aýdyp geçdim. Sanly tehnologiýany her öýde, her maşgalada internet bolmaly. Her adamyň elinde telefon bolanda, şonda internet bolmaly. Iň arzan ýagdaýda. Sebäbi Türkmenistanyň üstünden optiko-wolokonnyý liniýa geçýär. Şondan siz şoň arenda puluny siz özüňiz Türkmenistanyň arenda puluny almaň, şo Türkmenistanyň üpjünçilik edip bilýärler, polnusy doly ýapyp bilýär interneti. Ýöne bular bu zatlary eden-a. Sebäbi türkmen halkyny gömük ýagdaýda saklajak bolýarlar. Bu ýagdaýam saklap bolanak, sebäbi how, döwür başgaça. Döwür başgaça. Adamlar bir ýerde oturanaklar. Sen halka pul bermeseň gider da türkde, türkde işlärler, Kyprysda işlärler, başga ýerde işlärler. Ýöne öz maşgalaryny sürüp süremeli. O ýere gitse o taýda öwrener. Näme gerek şolar o taýda işläni? Sen öz ýurduňy şeýle razwiýat edip bilmediňmi? Guş kelle, saňa aýdyp otyryn. Gep bilen razwiýat etmek gerek dä, halka görkezmek gerek işle bilen. Halk çörek iýesi gelýär. Çöregi meske çalasy gelýär. O zatlar bolmasa näme edip otyrsyňyz siz? Gep bilen bakyp bilmeýäňä sen halky. Ine siz adamlar, türkmenistanlylar. Ine siz çagalarymyz alyň da ine çagalarymyz ösüp barýar. Siz öz çagalaryňyzy soraň. Kim bolasyň gelýär? Nämeçilik okasyň gelýär? Biri aýdar doktor bolasym gelýär. Biri aýdar ýurist prokuror bolasym gelýär. Biri aýdar diplomat bolasym gelýär. Hiç galanlar aýtmaz. Men arhitektor bolasym gelýär. Men bagban bolasym gelýär, agronom. Men himik, eýleň başga professiýa. Zatlar aýtmazlar. Näme üçin? Sebäbi çagalarym görüp otyr. Şu üç sany kärde, üçmi dört kärde normalny çagalaryny ekläp bileli. Ejesi kakalary ýanynda. Galanlar kim normalny ýaşasa olaryň ejesi kakasy ýa türkde ýa amerikada ýa başga ýerde. Olar ýalňyz. Näme üçin biz şu öz ýurdumyzy taşlap gidip daşary ýurtda ýaşap ýörüs? Sebäbi biz baştutanymyzy biz saýlamadyk bu prezidenti. Biz öz hak-hukuklarymyzy talap etmedik. Şonuň üçin bular uzurpatorlar gelip hökümedi basyp aldylar. I şolar biziň baştutanymyz bolup otyr. Bularyň haýsy pudagy al? Indi kabinet ministriň ýygnagyny geçirýärler bular. Ekrançylyk, eýleň beýle haýsy pudagy al? Hemmesi öli ýagdaýda. O ölinem galdyryp bolýar. Ýöne bularyň baran baştutanlygyndan soň hiç kim neme neme däl o, o maslyk bolýar. Jeset däl, maslyk bolýar. Ony hiç haçan direldip bolmaýar o maslygy. Pudaklary men aýdyp otyryn. Genom, Covid 19-yň genomyny izuçaýat etmeli, eýleň beýle. Şo zatlar meni heýran galdyrýar. Geplände bir bir zatyny oňa getirip ýazyp berýän zatynyň öňünde sen okyňmy öňünden başda? Geplän zadyň bir manysy bolmaly, sen näme ýalan sözläp otyrsyň? Eý, näme diýen adamlar. Raşid Özgeldiýewiç. Men size prosto duýdurasym gelýär. Öň Myrat diýip bardy. Bu guşkelle gowy görýärdi neftigazda. Balkanda gowy işleýärdi, zat magta berýärdi. Ozan Müllikow bardy. Müllikow näme gowy görýärdi. Şolara gara tutdy, basdy, ugratdy. Gözi, olaryň gözleri owadan depede çykyp otyr. Basmakdan öňüne, işden çykarmagyň öňi şolara bir topar zadaniýa berdi. Häzirem senem şo çyzykdan geçdiň. Sen geçdiň şo çyzykdan. Men öň aýtdym, sende, sen bilýäň biz bilen nähili swýazymyz bardygyny. Myrat Gylyjow üçin biz o swýazy öçüremizak. Sen şo ikinji fleşkany ugrat. Şu raskodirowkalar bilen. Men Helen Mamba bilen gürleşdim. Seni politiçeskiý uznik ýaly edip çykararys. Bolmasa sen bilýäň, sen özüň şaýat. Sen bunuň eden bidüwünçiliklerinden. Ýöne täk seni çykarmaýarlar bärde. Arkaýyn. Sen ýitýäň gidýäň. Sen özüň bilýäň Saparmyradyň döwründe nähili boldy. Hany nirde Ýolly Gurbanmyradow? Nirde Rejep Saparow? Aňyrkylar nirde? Hemmesi gitdi. Bulam şu zady öwrenen. Sen özüň bilýäň. Sen muny özüň öwretdiň. Näme gören zadyny edýä. Sebäbi muňa täze-täze çinownikler gerek. Müşikowlar ýaly. Sebäbi täze çinownik gelýär, täze s çistogo lista naçinaýetsa. Şony soňky gezek duýdurym, duýduryşym saňa. Sen çyzykdan geçdiň. Seň yzyňdan başla adam ugratdylar. Eziz adamlar Türkmenistanlylar. Günde günde men size gaýtalaýan. Näme üçin bu zatlary gaýtalýan? Bir aýtdyň goýmadyň, iki aýtdyň goýmadyň diýip aýdýarlar-da. Özüň näme etmediň? Men şoň üçin çykyp gaýtalap siziň maňlaýyňyza guýjak bolýan bu zatlary. Sebäbi gördüňiz. Öň ine ine bir zat aýdaýyn-da. Bir ýyl mundan ozal bu prezidente Hudaý ýaly seredýärdi. Hemme ýerde portret asýardyňyz. Ine häzir serediň. Bu bir prostoý adam eken-ä. Ukypsyz, tejribesiz adam eken. Siz gözüňizi açdyk biz, DWT. Siz gözüňizi açyň gowy. Gözüňiz näme üçin açylmaly siziň? Sebäbi siz nobatda geçip otyrsyň. Baý ýurduň aç raýatlary siz. Baý ýurduň. Baýlyk diýende bar-a Türkmenistanyň halky özi gaty gitdi 5 million. Oň tebigat baýyny däl, başga oturan duran ýeri bir topar pul. Oň üstünde näçe logistika geçýär, zat edýär. Ony ulan, ulanyp bilmeli ony. Oňa menejerskiý nebs, talant gerek. Bu ukypsyz, tejribesiz guşkelle sizi alyp çykyp, alyp çykyp bilmeýär. Häzirki oturan çinownikleriň olardan bir köpük çykmaýar. Bir köpük çykmaýar diýende kellesileri çykmaýar. Sebäbi bir köpük önüp öndürip bilmeýärler. Işläp bilmeýärler. Sebäbi olar tejribesiz görmedik. Şoň üçin indi siz bankomata bardyňyz, puluňyz ýokmy? Şo moment prokuratura jaň edýäňiz. Hemmäňiz nobatda duranyňyz kollektiwnyý pismo ýazyp baryp taşlaň. Jogap gelmese häkime, hä, odnowremenno häkime ýazyň. Jogap bermeseler bize ugradyň. DWT, Biziň kanalymyz bar, ýa aktiwisti. Biz prawozaşitnikler bilen bu nemäni galdyrarys. Çörek barasynda çöregiňiz ýok bolsa, şu hemme naruşeniýaňyzy galam bilen kagyzyňyz bolsun. Ýazyňyz oturyp. Sag boluň Türkmenistanlylar. Türkmenistan öňe, türkmen halky öňe.